duran bolma. Iki dostuň arasynda söz alyp söz beren bolma. Bilmez zadyň barasynda biljek bolup ýören bolma. Adam bilmän ýoldaşyny, aňrujy iýmez aşyny. Her kim biler öz ýaşyny, sen oň ýaşyn ýoran bolma. Bilen bolup hemme zady, bilýän diýip çekme dady. Müň maşakgat sönen ody, dörjüp ölçeren bolma. Kim bolsa sözi özara, Çeker ol özün kenara, Bolmajak bolup awara, Bir bahana baran bolma. Umumy sözler arada, O belli kele köre-de, Bildim diýip ymarata Minibän gygyran bolma. Her söz aýdyp il içinde, Sözüňem goýmany çende, Bir bende jogap edende, Gözüň-gaşyň geren bolma. Gerşinden basma batany, Geçewer entek hatany, Almaz bolsaň bir matany, Bazaryň gyzdyran bolma. Ýansaň-da ýaman oduna, Ýetgin adamlar dadyna, Göz dikip birew zadyna, Gullugynda duran bolma. Peseltjek bolup bir äri, Çykarma 100.000 hünäri. Bilip dukaň günäkäri, Günäsizden gören bolma. Bu dünýäniň köpdür ýoly, Ýene köpdür ýaby çili. Sahy bolsaň derýa Nili, Suw diýip el seren bolma. Ýaba dolup akýan bolsaň, Teşnelere akman bolsaň, Durdy ussa, ekmän bolsaň, Orak alyp oran bolma.